läle getirmiş. Asmanyna nur ýagsa münewwer bolar, zemin ýaşyl geyip läle getirmiş. Huda buyruğundan ayrılan zuwan oynaşyndan haram köle getirmiş. Owul akan yerden akarmış arık. Menmenlik edenin tanapy süýrük, mertden aşna tutsaň abryna şärik namart aşnagyna hile getirmiş. Her kim gelir, bu dünýäde bir hile. Yörgün ata baba yörgün ýola, baytal ýapagysyn çekermiş şöle, eşek kurrusunu küle getirmiş. Her kim öz adyna möhür gazdyrar. Yazılan takdir kimse bozdurar, ikinin fiýlagy birini azdırar, tayak bir dälini ýola getirmiş. Mawtum guly. Ger doýursaň birazy. Mälimdir, tapar sen bir ýerde hazy, näge mertlik etse adam biwesi, her meclisi 100 ýol tile getirmiş.